Ocaklar yıkıllı yalan söz bilen. Gögüller yıkıllı yaman söz bilen. Bara söz üçün dostlar gitti oňuşman. Bara söz üçün yarlar yitti gowuşman. Hawa bar söz yürekleri bulady. Yine var söz gideller dolady. Çyn söze inanman ogly azdyrdyk. Yalana inanyp gyýdy ýazgardyk. Dogan ara açtı sözüň üstüne. Yoksa ornu vardı gözüň üstüne. Süýji sözläp müň beladan gutulluk. Ajy sözläp ähli ýerde utulluk. Sözler biziň dünýämizi kül etýän. Sözler biziň dünýämizi gül etýän. Süýji söze inni geçsin agyzlar. Kulaklarda ornu tapsyn wagyzlar. Dil belaly, diş galaly nakyl var. Ähliňizde düşünje var, akyl var. Gelin onda söze üns berelim. 1 2 3 kim maşarya görelim.